Salam ýa-da oňlar. Giçesi edi dilleşler. Türkmenin kanalynyň täze ýyl bayramçylygyna bagyşlanan gün ýaýlymyny başlaýas. Sähelçe salymdan ata watanymyz Türkmenistan täze ýyla girýä, gadammasya edil şuwa ata watanymyz Türkmenistan täze ýyla gadammasy Türkmenistanda täze 2022-nji ýyl bir näçe sekund öň başlady. Şu fırsatdan peýdalanyp Türkmenistanyň ýygyderli ýagdaýda diň bilen onlarça ýyldan beri işleşip gören, habarlaşyp, gatnaşyp gören ýyleşlerimizi, ýürekdeşimizi, tomoşaçylarymyzy, dinleýijilerimizi tüýsürekden gutlaýar. Täze ýylyň ata watanymyz Türkmenistan üçin bir täze
halal, arasa, sahy payaly, pek bolmaly. Azatlyk, erkinlik, bolçuluk, bereket uğruna täze bir başlangyç bolmaly. Ähli haramdarlardan, bet niyetlilerden, görüççülüklerden, ähli negativlerden, hapokupalardan arasalanıp bütün dünyaya ayıran Türkmenistan'na duşuşup, birleşip, toy saçaklı, katlaşıp başlan täze bir döwletde, täze bir durmuşda, täze bir sistemada başlan bütün Türkmenler gelecek nesillerinin kepilli vaktına eşiretli durmuş taydan, azatlık, erkinlik, adalet taydan, denglik taydan kepilli vaktına alınan bir yılı olsun. 2022 yıl. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Türkmenistandaky tomoşaçylarymyz, illeşlerimiz düşümli bolsun. Sizin üçin Türkmenim kanalının güni aýlymyny hemişe bolşýaly bizim tomoşaçylarymyz, tesirçilerimiz alyp barýar. Şoň üçin hemme zatdan öňürtüp nowat bizim tesirçilerimizde güni aýlymy alyp barýan alyp barjylarymyzda. Şoň üçin hem alyp barjylarymyzyň gutlugyny, duýgularyny dikkatyny ýetirýär. Täze ýyl münasibetli Galaxy. Salam aleykum döwladagy watandaşlar. Täze ýylyňyzy tüýsürekden gutlaýanlygyny kabul edin diýe. Galaxy köp sag bol, ömrüňiz ok bolsun, sagja bol. Inniki gutlawçymyz bütün dünýadaky türkmenler täze ýylyny gutlaýan biziň bilen bile Türkmenistan watanymyz bilen bile täze ýyla gadanmasan bilelikde täze ýyla başlaýan batmylla diýip tomoşaçylarymyzyň tesbirçilerimiziň biri Kemal Abraýew. Salam Türkmen halkym, täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun Allah jany. Amin, gutly bolsun. Inniki gutlugy biziň hemişe tesbirçilerimizin öňüni çekýän alyp barjylarymyzdan Nusaýgala. Täze ýyldan salam diýe. Täze ýyldan salam diýe. Intek beýleki ýerlerdäki Türkmenistanyň ilatynyň esasy 160-70 göterim bowragy intek
täzeyle girip başlap yetişmedi. Şoň üçin musoygalada täzeyle giren nerden bolansoň täzeyle salam hemmäňize diýip täzeýliňizde gutlaýa. Sag bolun musoygalar. Inniki gutlagçymyz adalat peşinde. Adalatın gözleginde diyen dünya ilminde alp barçılarımızdan, tetvirçilerimizden täzeýliňiz gutly, mübarek we haýyrly bolsun, gadyrly türkmen doganlarym diye adalat peşinde. Köp sag bol, adalat peşinde gutlagyň üçin, gutlaglaryňy gönümel, gazygyny bilen, süýjüsi bilen, şiireti bilen şuat tomaşa edýän Türkmenistanyna täzeýle yeňişli, üstünlükli, bereketli, halal, adalatly täze 2022-nji ýyla gadam atan tomaşaçylarymyza illeşlemde ýetirdik. Tawol tawjol. Inniki gutlagçymyz. Assalamu alaikum döwlet watandaşlarym, geljek ýylymyz mübarek bolsun diýe ýankaýdyşym ýalyby intek täzeýle başlamadyk Türkmenistanyň illeşlemden arasynda bolansoň şeýle gutlaýa. Şoň üçin bizem inniki gutlagy nowgatyny 1916-njy ýylda Ors paşasy tarapyndan Eýranlylara sowgat edilen Türkmeniň sehrasynda ýaşaýan, Türkmen sehrada ýaşaýan Türkmeniň guramaçylyk taýdan, medeni sunmat taýdan öňdewarjylygyny alyp barýan bir ýaşlymyz bar. Bu ýaşlymyz bilen biz Azatlyk radiosynda köp ýyllar işledik. Türkmeniň sunmatynyň, türkmençiligiň iň gowy dünýäde saklanýan ýeri bolan Türkmen sehradaky türkmeniň durmuşyny şo taýda goralyp saklanan we dowam etdirilýän türkmençiligi bütün dünýä türkmenlerine şeýle-de adamzadyň medeniýet sunmat hazynatyna ýetirmek üçin köp işler bilelikde alyp bardyk, amala aşyrdyk. Şoň üçin bütün dünýä türkmenlerine Yusuf İşan Nurtagany agamyzyň gutlagyny ýetirýän diňle lezzet alyp. Halagalarning ady bilen assalamu alaykum. Dünýäniň ähli ýerinde ýaşap beren hormatly söýgüli türkmen oğullarym, ne bunlar ýygyň şatlyk güni diňlep ýyl çalışýan güni, täze güni 2022-nji miladi ýylynyň başlangyç günü şu çalışýan men öz adymdan Çermaşgalamyň adyndan Iranda ýaşaýan ähli türkmenleriň adyndan Laytada aýdymtasyň otuny işleýän adamlaryň adyndan milli medeniýet ojaklarynda işleýän oğlanlaryň adyndan dünýä türkmenleriň barsyna bu täzeýli tüýsürekden gutlaýan täzeýliňiz mübarek bolsun edýärler. Yusuf aganyňyz bilen Türkmen sehradadan bizi tomaşa edýän, bizi öýdükleri gollap duran, biziň bilen bile yeňişli günlere, ýagty geljege ýöreýän ähli türkmen doganlarymyza taňry ýapyp aýdýar. Bu olaryň täzeýli 2022-nji ýylyny tüýsürekden gutlaýar. Onda näme? Mehriban doganlar. Inni Türkmenistana gidelim. Türkmenistandan bir video klibimiz var. Seyredin, lezzet alın. Bütün dünya yüzünde arşa kalın yar atıma. Yallah,
Ağız tot yaşayışına başlanmadı ya gülbası. Ağız tot yaşayışına başlanmadı ya gülbası. Güçlükti hayran et yere hem yakini hem daşı ya hem yakini hem daşı. Ayuh Sağdın beden, sağdan ruh, bu diye bizim şıgarımız diye. Yöne sen bedenin sağdın boljak bolsa, ruhun sağdın boljak bolsa, sen diktatörlüğün golafına yaşamalı. Sen bir gayratlan, bir namuslan, haramzadalan, cinayetkarlan, cellatlan önüne egilmeliler. Şolara yallakılık etmeliler. Adalatın bolmayan yerine, nehak kanun dökülyen yerine, onço siyasi tutsuğun nehak yere gıynalıp, öldürülen ve hinidem zındanlarda çüyürüdülyen yerine, Azat İshakov yali, halal, hakikat üçün, dine halk üçün, görüşen bir aktivistin Rusya Federasyasından Türkmenistan'a paketlenip iýerlen halkara cinayeti alıp barayan bir diktatörlük rejiminde ne ruhun sağdın oluyor, ne bedenin sağdın oluyor. Mümkünler bu tebigatın kanunlarını Allah Teala ilahi kaderlerini, den ağrımlarını düğünden karşı bu absürt bir yağday.
Kutlovlara devam edýär. Alyp barjalarymyz duýgularyny, täze duýgularyny, arzularyny paýlaşmaga dowam edýär. Adalat peşinde, adalatyň gyzyny gözleginde diýen. Tomaşaçymyz döwlet milletten başlar. Millet hem maşgaladan. Maşgalany hem gutlaýar döwlet baýhan. Arjawab. Sen bu alyp barýan işlerinde olon hem paýy azda görkezden sabr üçin köp sawursun aýdýar. Gelinime degişli, ýani ýollaşma degişli. Biz Türkmen halkynyň hyzmatyna, hakykat üçin, halallyk üçin, bereket üçin, şoň üçin biz ilki özümizi düzeltmeli, ýurdumuzy, watanymyzy, jemgyýetimizi düzeltmeli. Öz ýurdunda bolmak ýaly bagtyarlyk ýok. Bizim watanymyz togşana dogdup tepe diýilýär. Bizim watanymyz, bizim güýj alýan, bizim zaryat alýan, bizim bütün alahy güýçler bilen, tebigat bilen, garmoniýany sazlaşygy ýola goýan ýeketek portalymyz. Başga dünýälere, älimlere, ata-babalarymyzyň ruhlary, mübarek zatlar bilen günümüz habarlaşyp, gatnaşyp gurup bilýän ýeketek ýerimiz, portalymyz bizim watanymyz. Şoň üçin watany halat etmeli. Tijeneli, tizden tiz 2022-nji ýylda aldy birlikde öňde barçylar intelligensiýa wekilleri bolup aldy birlikde birleşeli halkymyzdan ýanmada alyp bütün dünýä görelli boljak bir döwlet dolanmagyny, adalatly, adama ähmiýet berýän adalat peşinden aýdýan bir sistemany, görelilik sistemany guralyp, soň toý saçakly eden bitiren işlemide gowanyp, çağalamyda, nesillemide gowanyp, toý saçakly gatnaşyp bereli. 2022-nji ýyl gaty tätin bir sene. Şu senede ähli arzulamy hasyl bolsun edilýär. Ýene bir bizim dünýä aýlymy alyp barýan öňde barjalarymyzdan Liberty ýeri bayramçylyk ruhu var, tüwülemetiýe, sawol. Onda mehmanda bolar, kutlawlar dowam edýär. Ýöne biz arasynda tiň jalmanyny ýadymyzdan çykarmaly. Onda biz täze gepleşimde Türkmen kanalynyň täze bayramçylygyna başlanan gepleşimde halkyň arasyna gidýär. Gelin birlikde halkyň arasyna gidelim. Ustana ulan poydu agdarla beni çek atıyorlar diye. Poydu garaş. Poydu gelle man çek atıyorlar. Poydu gidi uğradı man çek atıyorlar diye de. Poydu garaş duran ortamın bari yetişine avut edem deydi ona. Yöre yetişerliği üçüde mılgat diye de. İkitimin yeri bir mint bilmeni alıptırdı. Mint bilmedi kurgul yedi yedi yerine kakıp. Onan bir uğrattırdı. Sen poğa uliyan poydan yüzağalanın uliyan de. Yo yankı kuyudan beni uğratmana geldi diye. Bazarda diye bir diye almatat diye. Almatat diye, ülcotat diye, brunstat diye de. Bural cıvarttır alman kilet neyse deniydi 10 mungdan diye. Onu bana bir kılalman ölçüyen, o stuklamı pakok edipler 20 mungdanın pulun allıktırdı. Katı zor degen ya diye de. 4 tane alman dasında sıkırdı kağıdaylap verip 20 mungdan alaymallah 2 kilen ağın. Şeyde de verdi 2 vakatın aldı diye de. Yani mülcüyen dönem 3 kilen son yalet 2 vakat menden nittirdi.
Ay işte ulan yerler bir sürü kutu atıyor diye de. Etliğini şuraya da çekip derin tıpıraya da iki vakit nerede diye de. Enin birinizin kilet ne açıdan niptir ona, biriniz taktik değil diye. Ondan bir kilala da ufak oketli de piyat yats kaymalı. Mağtum mulliyle ne var ratya da şu eden. Bir tutarlı olsa diye şunu yalda sardı. Mağtum mulliyle ne var ratya da şu şunu yalda sardı. Toyu edip dur diye de su at yani. Bir tutarlı olsa diye. Dinga mağtum mulliyle dörlerine dörlerine ait. May diye de yönü görgül tere duay diye nekenne tetrat olmadı drone yer diye. Ete vaydık ki duatıyor diye. İngdong topluğuna ait malvan şey malal ki diye Mağtum mulli senin sedun dava asmadı. Namar adam yollasına karasmadı. Son diyen oldu dinse ökende on lit yok diye de. Şey malal ki diye. Galanca lit soru soymadı yapardı diye mi sanardı diye. Oğlanlar mağtum mulli aitmadık daha diyor. Bir oğlan niye Balnıyta gidip geldi anıklaysa var ve anıkladı da gaydıklardı diye. İçkıcı aylarına verip diye köyün onam çıkartıp yürüyün nispeten yerine ayağını çağırıyor da berik geldik diye. Ayağım hep vay kakatı bol platsın neydi. Ben bol platsın bile neysin olmasın arkama tüykür diye. Toğu değil hem için arkama tüykürmeli de tutar yılanın dekarını sallıyor. Ayran voldik koyuyor. Mehruada oğullar täzeli bayramçylygy gepleşiginde günü ýaýlymyzda dowam edýär. Evet, elbette bu halkın arasından gelýän videolar halkın durmuşundan. Şonuň üçin hem halkymyzyň zokdan, halkymyzy bilen bir bütügi. Ondan gutlawlara dowam edýär. Galaksi täze ýyla arkadagly zamana diýip diktator özünü ya oğlunu
gödüňüne tutup at koydy. Netip bolsa görürsüňiz, Hudaý tarapyn türkmene hakyky bul rejimden başga arkada gelir. Garyp halkyň howanlary gelir diýip dileg edýär. Köp sag bol, Galaxy, ömrüň uzak bolsun. Fondan saz etsin. Arkadaşlar zamana boljakmyşyn. 2022-nji ýyl elbetde bu haramdadalary, jenayatkarlary gollayanlar arzu edýär. Şol talaňçylyklar, ugurluklar, jenayatlar, edenetlikler dowam edip dursun. Edäýmenmika diýen arzu bilen. Bul arzu hyýal, olaryň arzu hyýaly. Aýdyşyň ýaly yaradan bir var. Hukman ihlasy murad, çekilen ihlasyň, edilen ihlasyň muradyny berýär. Şoň üçin hakykatyň tarapyndan ihlas edeliň, bilelikde, bileleşip aldyberlikde görüşeliň, halkymyza eýe çykalyň, watanymyzy, Türkmenistanymy halas edeliň mehriban doganlar. Şu haramdadalardan 2022-nji ýylda. Bular inniki ýyla, täze ýyla, näýle beri berdi. Hakyň we halkyň diýeni bolar. Türkmen estradasynyň super konferansy Norişka, Nur Muhammed Nazarowy taňlandy şaharlyk. Men geçenlerde söz berdim, köplerin olu şoňa garaşýanlygyny bilýän. Anlayan, duyan, sebebi de asıl duygulananın Norişka olan diyen yani. Köplerin Türkmen dilini bilýänden, dünyada Türkmen dilini bilýänden planetamızda sevgisini kazanan satiralarimizden biri Marokkalık negerlerin ketlesinin unalığı yaşayan bir ulan kasağımız. Sakar şairleri illeşimiz, Türkmenistan'da illeşimiz, Türkmen'in sever oğlu, vaktinin Juda iyi bir dene oğul. Dünyanın 3 kedek şampiyonu, Avrupa'nın 3 kedek şampiyonu, Barcelona olimpiyadada hükman şampiyon olmalı yönü kakoytuk Alexey Zirarli, Ringo, daş götürleyenleri koyuvermedik işten giyiz, iştaktan da sonra İsraili, demire gelen Kut Azcal, Altınrak, neresinden ruhuna bağışlayan, yatan yerim yaltık olsun imanı, hemrah olsun pervancı genç. Biz Türkmenler ayet okuyası yöneteni, il çarpıp yatlalı. Türkmenistan yurt karıştırılığın alanından dünyanın şarkıncının telegramı verin unutmayalım, göğe adresini. O olmaz kuvvet görürler telegramlara. Kut başka hale gidiyor diyor o. Öyle bir yazılığı diye. Onun hemmeti adamla diyen olmuş yer yurtduran diyen derler, yok şey. Narkoka. Metroka 38, ne yapıyor? Adamla diyen olmuş yer yurtduran diyen derler. Kim şunu bile yürüyüşü bile kutluyor diye. Kimle orada göğünü yeter noktaya keşiter pek Türkmenliği. Ve Türkmen kararsız olanmalım o. Kutlu olup koyuveriyen, kadiyen. Türkmen kutlu olsun, kararsızlığın baki olsun dile ediyen ama diye. Köp arkadaşlarımız yani. Telegramlar geldi, Trondur'un telegramına geldi, Türkmen. Kararsızlık olsun, şimdi soğanlar maşlağı samalıyor da senin ödünden olmalı. Şu için haydi Türkmen suğu yok, oradan dik başaklıklar yoktu. Orada Bulgarya suğu yokuşmaya dinden aşağı yokmalı diye. Yok oradan dik başaklıklar yokmalı. Türkmen bağır suğunu yerde gördün. Grand Prix çeken olayanlar ortalar çektikler gitti işlerine ama ne deyip o da ödünü duran çekler o ortalığa tapsak o matlar. Ay! Ol Balkan!
Hakan'ın Akasbin oyunda yaşayan, Murgağ'ın Mırarağ'ında yaşayan, Daşoğlu'da Şaban'ın oyunda yaşayan, Bayra'da Amin oyunda yaşayan, Suğuren Türkmenlerden bir kısan tapardılar, Bayrat etti oğlum gidip gel. İyilerine böksün oluyor, bökülmeden kaydarsın da. Suğu bökülenlerin yaman meyik diye, aşağıda da hatarası yer otuyor diye, o yandan diyarımın buluşun alacağınlar yani. Üzülüyor. Dokuz var lüydü. Böklenşiler gelip seyredip iyiliğine gidiyorlar diye, beyiktir derler. Hiç sürmek yok diye. Ay bir gün değil gayet kelemenler. Suya yetişse etkileri var diye de. Yok oradan geliyor bilirler Türkmenliğini. Değer iyilden suya bökmeye varanları bökülmediklerini de daha aracık türlü var diye. Kuparlık, plakka. Bu geliyen neresi o şermeler piyin kedi kallar geliyor. Türkmenliğini bildirdi diye. Suya düşüp Türkmenliğini ikinci gerek bildirdi. Sudan çıkıp yenidir maşhur. Aşırıyım gülşerini yazdı başlığı öldü diyemini. Ay doğan Türkmen. Şertimiz bir gerek. Ondan sen ettin. Büyüktün bir gerek. Bayrağını al, serpayını al. Yok, ben yok oradan aşağı seyredecek oranda iyiden eperim bir serpayını alayım. Sen serpayını son alarını. Ay oynağı yaktın, boynağı çıktı, denere birinci yeralik geldi diye. Tomur telegramını geldi ben buraya varmadı, böyle bir çapışığa. Hayır Türkmen böyle bir sürme ökte oldu, gel şimdi. Böyle bir sürüyen kıp, böyle bit yok. İte mıttı, ipe mıttı dene yani orta mıttı, böyle bir de mıttı. Bağır okuran adam otominen böyle bir. Ama ben tüyürdeşim. İyi bir çöpem boğuşak. Oğluna yalvardılar, ineyim gayret et, gidip gel. Firmalara uğun uyaydına. Değişik kişi orada bir terledi. Kreyerini ayırıp zımzırına sile de olsak iyi verdiler. Şu neresi şu böyle bir düğlerin namuscan Türkmenler şakatıklar ünlü olup yerler olup. İyi de var ya yerine oluyor ya diye. Şeylik ehlizini geçip birinci ilan gelip şu böyle bir düğlerin. Giden yerinden Türkmen birinci yerine getirip dur. Bir gün bir telegramla geldi Türkmen alcıradı diye. Erkek adamlar abra alcıradı olup kıydı gelinlere seni o da düştüler diye o toba baktar etmeyen. Bu toplumda devam ediyor. Ivan Grozny. Hoş geldin. Salam Devlet Bayhan vatandaşlar täze yıllarınız düşümlü, raskallı yıllar olsun diye. Köp sağ ol. Ivan Grozny. Senin bellerine uğurlar gitsin. Galaxy, Liberty, adalet peşinde nusoygalar beyleki ähli tesirçilerimiz günü yayılmada ıydiderli agayda alıp barayan bizim eňinleşlerimiz. Elinize güller gitsin. 2021-nji ýylda ilgin bähwitli edilen işlere goşatmalarymyz üçin göni aýlymlary alyp baryp pikirlerini bilen bütün strategiýa guramalarynyň ýyzarlayan esasy gepleşigine öwrenimiz üçin şu göni aýlymlarymyzy institutlarda, köp ýerlerde tomaşa edilip sapaklarda öwreniljek derejäge ýetireniňiz üçin hemmeňize şu pursatdan peýdalanyp ullukan taňryýaklaryny aýdýan 2022-nji täze ýylda şu ilgin bähwitli edýän işleriňiziň badynyň gowşaman batlanmany dileg edýän yaradan biri bardy. Sunmat diýmek ruhun kalkydmagy, ruhun ganaty diýmek, ruhuy taýdan din jalmak, ruhuy taýdan saglygyny berkitmek, dikertmek diýmek sunmat. Şoň üçin adamlar taryhyna tegrek duş gelinýän täsin sunmatlaryň birine de bizim Türkmen halkyny diýýär. Haýsy saz uruny alsaň, haýsy saz uruny alsaň al, hemmeti tügeleme, hemmeti hakykatdan şolary alaky buýsanlarjy, ruhuny dynjallaryan, ganatlanýan ömrüňi uzaldayan oğanlar. Ustad bir näçe gerek ağlagaýşly bayrağına münasip bolan bir ustad başymyz bar, Mevlam Nurif. Şol Mevlam Nurifden häzir uyutdan
gogur aýdymy täzeli togady hökümine dikkatini ýetirjek. Adalat peşinde dünya bakı gelen var mı diye. Şol dünya bakı gelen yok. Şoň üçin şonu bilmeli, şol düşünjede hareket etmeli. Dünya bakı gelen yok. Antaklı olmalı. Ondan häzir Mevlam Marşydan uyutdan diýen Türkmen halk aýdymy dinlädiň we bayramçyk gepleşigine soň dowam edelim. Ey ağalar dünya dönüyamana, can ağalar dünya dönüyamana, yigit şerden kaytmaz denan uyottun. Ya kolay geldi mi ahir zamanı, yerler koylun pek amanattan. Ay alanay mescid çıreder, denan varsa gözürler o yeter. Gıymat edip toylarını yad eder, sorsam aydık bilmez aravayattır. Ay sakal bilen kelle bu kulur ödü, ay sakal bilen kelle bu kulur ödü, bir gözü ağlatıp güler o bir gözü. Tanrı'nın yanına karadır güdey, o kişiler ötüp bilmez sırattır. Ay çeresiz adatta kanlı bıçağınlar, zahana mihmanlar barçayı dinlanır. Ay moğlu ol her gün yeten nadanları, ne ayettan bilir ne şeriattan. Ay iyilin kep fudadı bolmaz yanrıdan, buna kıllar atavavayı anrıdan. Maltın mulu dileğim köp tanrıdan, ayırma var Muhammed'den ammattan. Ay sordan aydıp bilmez aravayetten. Hava mekruvanda olur. Ve Mevlam nuru, Mevlam bağışı katı ir aramdan gitti. Edil belki ustaatlanmadı yani. Her ayette olmayan ehli sunudu ustaatlanmadı. Tarihi şahsiyetlerimizi, vatandaşlarımızı, Türkmenistan'daki haramzadaçılık rejimi sebepli iyiye çıkılman, haram örgüden iyidevsiz, iyiyesiz, yok olan dünyadan ötün vatandaşlarımızın emmesinin ruhu şad olsun, yatan yerleri yatı olsun. Hemişe biz onları yatlap duralım, ayette, tövürde, yaşlılıkta, mekrumanda onlar. Tesvirlere seredýän bilişiňizi ýaly tädil gepleşigini häzir mehmanlaram beýleki jaýda otur. Bidem tädille taýarlanýar. Şoň üçin toýdan
topukça diýilýär. Sizin üçin şolar ýaly bir täze bayramçylygy gepleşigini taýýarlamak istedik. Elbette bizim elinleşlerimizin, vatandaşlarımızın köpüsü häzir köp ýurtda dynjalşygan bolsa, olar dynjalşlykda däl işleýärler köpüsü. Şoň üçin iş güýçden sapap bilmän gelbilmedik vatandaşlarymyz var. Olara Allah kuwat bersin, başlary dik bolsun. 2022-nji ýyl olar üçin has yeňil şertlerde ýa-da insany şertlerde iş tapyp eklenç edip biljek ýyl bolsun diýip arzu edýär. Oňdaşyndan bilişiňiz ýaly täze ýyl bayramçylygy, maşgala bayramçylygy. Maşgala bolup kutlanmaly, maşgala bolup bellenmeli. Şoň üçin saçaklarynyň başyna myhmanlary bilen dile, myhmanlaryndan sypynyp bilmän bizim efirmede de gelip bilmedik elinleşlerimizde, vatandaşlarımızda, tomoşaçylarymyza da kutlawlarymyzy, iňňe arzularymyzy şu taýdan ýollaýar. Ruhsat berseňiz, täze ýyl bayramçylygy münasibetli gurulan şu göni ýaýlymyzy dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň şeýlede hak bileleşeni Türkmenim YouTube kanalyny täze ýyl münasibetli sizin üçin gurulan Türkmenistandaky watandaşlarymyz bilen bile arram edip bilelikde şolar bilen täze ýyla bilece gadammasaly. Täze ýyllaky tutumlarymyz, ädimlerimiz bile bolsun. Sebäbi bir ananç bar, arama. Täze ýyla kimin bilen giýirseň, şoň bilen köp wagt geçirýän, durmuşyň köp pursatlaryny şoň bilen paýlaşýan diýilen soň. Bir de ýagşy niýet bilen şol arama eýerdik we watandaşlarymyz, Türkmenistandaky tomoşaçylarymyz, ýylleşlerimiz, kärdeşlerimiz, ýürekdeşlerimiz bilen bile Türkmenin kanalyny günýaýlym etdik. Günýaýlym şolar bilen bile şolaryň begençini paýlaşyp, bayramçylyk gepleşigini taýýarladyk. Şoň üçin bayramçylyk gepleşigini şu ýerde tamamlamak isleýän 2022-nji ýylda gurrumsyz biz täze tepkiklerimize yeter. Kim nägili plany bolsa boluversin. Kim galalar? Hakikatin tarafına, hakyň tarafına, hak kimin ýanynda bolsa şol galalar. Şoň üçin mehriban bolýar. 2022-nji ýyl hemmemize düşümli bolsun. 2022-nji ýylda gatnaşyklarymyzy hasam berkidip, geliş gidişimizi hasam berkidip, agzy birligimizi berkidip, halkymyza eýe çykalym we watanymyzy şu ganhorlardan, jenaýetkarlardan, haramlatalardan halat edelim. 2022-nji ýylda täze sahypa açyp arzu edýän halal döwlet guruluşymyzy, sistemamyzy, hökümetimizi, jemgyýetimizi guralım we adamda taryhynda görülmeli bir iş edelim. Şoň üçin ähli tutumlarymyz, dileýlerimiz hemmet kabul bolsun. Şu wagt saçak başynda oturup, men özümüm birazdan saçak başynda geçsek. Şoň üçin myhmanlara düşündirdim ýagdaýy. Düşünýänler, düşünmeýänler şu köne ýyly uğradyp täze ýyly garşy almak üçin bir maşgala saçaklaryna otur. Senem gelsen goşulsaň diýerler. Elbette baryp men goşuljak ýöne. Biriň üçin hemme zatdan öňürtü. Edhady bir zatdan halkymyzy gollamak, watanymyzy halas etmek. Şol hemme zatyň üstünde biriň üçin. Hak üçin, hakikat üçin. Şoň üçin hak, hakikat üçin halky gollap, Türkmenistan watanyny haramda adalardan, jenaýetkarlardan
azad etmek üçin edilýän işlere alınıp barlayan görüşe goşandygyňyz üçin çäksiz minnetdarlyk. Täzeýiniz hemmeňre bagyt getirsin, şowruluk getirsin, yeňillik getirsin, ýuňdaçyk getirsin hemmeňre. Soňky tesbirleri paýlaşyp men efiri şu taýda ýapjak. Haýplaşma. Öwelli kurban salam muşyny salam erkekler diýär, salam watandaşlar diýär. Azon adalet peşinde köp sawol döwlet täze ýylla elele hemmämet bir bolup nidip bolsa diýär. Lokman ýeňiş biriň bilen Leyla Mähjäkubova kutlaýa täzeliniz kutly mübarek bolsun. Minnettar hemmämize şeýle bolsun. Hemmämize Allah'dan hemişe bilejäi alkasyn. Täze ýylla diňe şatlyk bolsun. Diňe puýsançly ýagdaýlar bolsun. Hemmede bizim elimizde. Eger biz hakikatin hakkın tarafından bolsak Allah'dan bizi gollar ve biz maksadymyza ýeter. Şoň üçin mehriban zamanlar ruhu welentlik bilen 2022-nji ýyly haramdan, haram tohumundan ve bütün şonu gollayan, şoň arkasından haram girdisi, haram behlik kazanyan adamlardan yurdumuzu, halkımızı halas eden ýylymyz bolsun 2022-nji ýyl. Ýeketek dileýim. Öz watanymyzda watan topragyny gojaklap, şonu ýyskap, uşak, toýsaçakly gatnaşyp bermek hemmämize nisip etsin. Miýetler etsin. Ýene bir tomoşaçymyz täzelimiz gutly bolsun diýip gutlugyny, arzularyny paýlaşýar. Şoň üçin häzir täze ýyly garşylamak üçin saçaklarynyň başynda oturan tomoşa edip bilmeýän boýmançylyklary, iş aladalary, dürli sebäplerden tomoşa edip bilmeýän, biriň aramyzda goşup bilmeýän ähli illeşlerimiz, doganlarymyzy täze ýyly bilen tüýsürekden gutlaýar. Olar gelip goşulyp bilmese, biz ruhy taýdan şolaň arasynda, şolaň ýanyna nosoýgalan tesiri bilen tamamlayan täze güni feriýaly açyk adalatly bolsun diýip. Ine ýaman gowy dilek ömrüň uzak bolsun, Allah'dan şeýle bolsun. Mehriban bolsunlar. 2022-nji ýyly Türkmenistanyň Türkmenlüğün ýyly etmek bizim elimizde. Bizim agzygirligimize bagly. Şoň üçin agzygirlik dileýär. Täze ýylyňyz yetip gelýän käbir ýerde de iýen Türkmenistanyny täze ýyly geçirdi. Türkiýede netip bolsa ýene 1 sagat ýaly wagtdan geçirge Türkiýeden 2 sagat soň biz Ýewropadan täze ýyly geçýär. Şoň üçin täze ýylyny täkbir geçemdik. Öňe täze ýyly geçenlerden eýen bir gutly welli habar geldi. Täze ýyl hakykatdan Türkmenler üçin, Türkmenistan üçin gowy boljak. Şonu duýýas biz diýip habar berdiler. Şoň üçin täze ýyly gowy barşalary, täze ýyl bizim ýylymyz bolsun. Ýeňişli ýylymyz bolsun. Eşiretli ýylymyz bolsun. Türkmenler, Türkmenistanyň ýurdun içinde wadaşyna gulçulugyny, kynçylygyny düýbü bilen kesilen bu toran ýok edilen ýyly bolsun. 2022 täze ýyl. Türkmenlik salam döwletaga, salam watandaşlar, täze ýylyňyz gutly, düşümli ýyllaryň biri bolsun diýe. Köp sag bol, ömrüňiz uzak bolsun. Men ýene nosoýgalan gutlugyny dilegine gaýtyp gelesim gelýär. O şoň bilen şu günkü täze ýyla bagşlanan güni aýlymyzy tamamlamak isleýän biz Dünya Türkmenlerinin Demokratiya Platformasynyň şeýlede hak bileleşiginin Türkmenim YouTube kanalyna bugün näme etdik? Türkmenistandaky tomoşaçylarymyzyň, eginleşlerimizin, ýürekdeşlerimizin
habarçylyk, jurnalistika bilen onlarça ýyldan bäri Azatlyk radiosyna ondan öň we soň bilelikde işläp gören, işleşip gelýän, görüşip gelýän hakykatlaryň dünýäye aýradylmagy üçin kärdeşlerimizin, ýürekdeşlerimizin, ýyldaşlarymyzyň isleýi boýunça güni ýaýlymda, güni efirde aram edip 2022-nji ýylda bile bolalım, bir saçakda oturalım, duşuşalım, yeňiş gazanalım diýip şol aram bilen güni ýaýlymda Türkmenistan'daki ýyldaşlarymyz bilen, Türkmenistan watanymyz bilen bile 2022-nji ýyla güni ýaýlymda gadamlanýar. Bagtly we düşünýär bolsun. Mehriban zamanlar. Hiç gurrun yok. Türkmeniyet giyecek alım diye giyecek alım yok. Biz başladık. Belki sizin iş ve durmuş şartlarınıza göre. Hiç gurrun yok. Netip bolsa täze ýyllar bizim onlarça ýyldan bäri arzu edip gelýän bir arzumyzy, maksadymyzy durmuşa geçirmeli netip bolsa bize başarılar diýip umyd edýän Türkmenim YouTube kanalynyň aýratyn biz bütün dünýädäki Türkmenliň durmuşy şonuň hakykaty bilen ýakyndan içgin gyzyklanýan Türkmeni, Türkmençiligi tanadýan bir lobby kanaly açmak diye telekanal. Şol telekanalyň işlerini üstünlükli tamamlap bilsek şu 2022-nji ýylda gaty gowalar. Şoň üçin şu pursatdan peýdalanyp bizim media, informasiýa görüşündäki işlerimizde bize tekniki, ruhy, her türlü uğurdan kömek edip bizi gollap duran bizim himayetgarlarymyz var. Şol himayetgarlarymyzda şu taýdan halkymyzyň öňünde täze ýylyň bosawasyna çäkli minnetdarlyk bildirýär. Netip bolsa täze ýylda olar bilen täze proýektleri, täze maksatnamalary bilelikde sizin bählidiňiz, sizin şatlygyňyz Türkmen halkynyň ýagty geljegi üçin bilelikde durmuşy geçirer. Şeýlede şu prosesden peýdalanyp bütün watandaşlarymyzyň öňünde 2021-nji ýylyň iň esasy wakalarynyň birine öwrülen iňleşimiz, ýürekdeşimiz, aktivistimiz, hakykatyň tarapyndan bolan Azat Ishakowyň Türkmenistanda ýitirme edilmegine, syýasy tutsaw hukumyna gynalmagyna, basylmagyna öz näýelerini bildirip, ýene bir gerek şonu ýazgarýanlygyny we azat üçin azatlyk talap edýänligini her pursatda ýene bir gerek nyntak geçýär. Azat Ishakow azatça täze ýylyň taňda düşünýär bolsun. Bütün çeken kynçylyklar 2021-nji ýylda aldy. 2022-nji ýyl sen üçin edil arzu edişiň ýaly bir ýyl bolsun. Täze ýylyň mutlu bolsun Azat Ishakow. Şeýle-de Azada hüjüm edilenden soň halk uramaçylykly ýagdaýda näýelik bildirmän, gorkup bir her kim öz ýa çekilen soň ýüreklerinden haramdagyň ýallaklary bu paçokana hüjüm etdiler. Bu paçokany Türkmenistana alyp gitmek üçin bastyrdylar. Näme üçin? Bu paçokany ekstremizmde aýplar. Bu paçokan bilen baglanşykly edilen haýyşy adalatyň dikeldilmegini, hakykatyň kabul edilmegini Türkiýanyň kadyýaty iki gerek reddetdi. Üçüncü gerekde halkara guramalar aklawçylar hemmeti o taýýarlandylar. Halkara guramalar, gollaw hatlary bilen hemmeti bilen üçüncü suwda, üçüncü kadyýat oturuşyna bu taýýarlandy. Nedip bolsa üçüncü kadyýat oturuşyna we paçopan bilen baglanşyklar dogry karar berilip adalat dikeldiler diýip umyd edýär. Täze ýylda
iň esasy ýanky ýurdumyzyň we halkymyzyň şu haramdada jenayetkerlerden azad edilmegi, arafsalanmagy ýaly edýän dilegimizden biri azad bilen watan we beýleki syýasat tutsalar adam sana oturmaly gatky şolaň hemmesini azad edilmegini dile edýär. Şolaň azatlyga çykan bizim bilen bile şahatlanyp toý saçakly gatnaşyp gören ýyly bolsun täzeli arzu edýär. Şoň üçin bu paçokony aldyrmak, bu paçokony täzeli hukman alyp çykar. Edip bolsa. Dowa edin, dilegde bolun. Täze tetbirler, täze tomaşaçylar geldi. Täze diýenimde meni tomaşaçylarymyz ýaňy başlyk diýjek bolýanlar. Türkmen diýen bir vatandaşyma döwletdaga edýän işlerimiz üçin seminet aldymy bildirýän Azat Isakow hiç wagt unutturmaz ýa ömrüň ýok bolsun ýokma. Täze gutdowa ýa-da Türkmen dowamlaryň salam döwlet baýna salam illeşler täze ýylyňyz gutdo bolsun diýe sag bol. Garazoglan Türkmen sistemada bir neme var. Şoň üçin maňa ekrana terjimeli gelýär, bir hili ors harflaryny terjime edýär, bolmasa menne sistemi orsça däl, türkçe. Wah kardeşim Azat janyň sag bolsun diýen Garazoglan Türkmen. Watana uly salam Hakkamjan janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, maşgalanda agdybirlik 2022-nji ýyly uly üstünlükler bilen geçsin diye halkımız için fazla ol. Azerbaycan'dan doğanıma selamun aleyküm Türk kardeşlerim diye. Tədəyiliniz kutlu olsun inşallah, amin diye. Azerbaycan'ın kardeşimiz doğanımız fazla ol. Galaktika öz bəqvidinizden il vəqvidini ileri tutup efiri kurnanınız üçün Allah yarkasın dövlüdağa, bile yarkasın halka hizmet, bu bizim prinsipimiz, bu bizim eğreyen yolumuz, gururumsuz. Şoň üçin birinji nowatda men halkym azat bolsa, vatanım azat bolsa, men haýsy ýurtda bolsam, dünýäniň nirsinde bolsam, men hostarsız däl, men buýsany bilýär. Sen nireli kim diýende men bir ýurtymma, men bir halkymma, milletimma. We olum inha azat, erkin, öz arnamasyny, hakyny gora bilýän şeýle bir ýurt, şeýle bir halk diýip buýsany bilýär. Şoň üçin tük manalyk şu. Sen azat bolmasaň, erkin bolmasaň, ýurdun halkyň azat, erkin bolmasa, sen awraýyň gurkutyp. Bütün dünyadaki halkların cemiyetden öňünde. Şoň üçin biz şu awraýymyzy dik etmeli. Vatandaşlarymyzyň adyndan köp minnetdarlygyny bildirýän ýa taýja bol, galat seýmeli bolsun. Garazoglan Türkmenim hemmäňize gutly mübarek bolsun, täzeýilligiňe taýja bol. Ramazan juma. Assalamu alaikum vatandaşlar. Döwlet dawa täze ýylyňyz gutly bolsun. Janabaty sag ol. Garazoglan Türkmen döwlet temmämeli iş başyndan arkaýyn bol gardaşym diýe. Taýja bol men bilýän. Şoň üçin Rama eýerip Türkmenistandan kay vatandaşlarymyzyň haýyş boýunça şolar bilen bile gön ýaýlymda girdik, täzeýle gadanmasyk. Esasy şuýda bizim gözüňizde tutan maksadymyz şoldur. Şol wagtyň özünde de eli degen vatandaşlarymyza da şu platformany mümkinçiligi açyp, şolaň gutlugyny dünýä köpçüligine ýetirmek. Rating elebele bizim aladamyz ýok, ony özüňiz diýen bilýäňiz. Näçe wagtlar. Watan oğlu Hakkamjan bu ulugyn toýlugyn netip bolsa, inniki ýylla ýurdumyzda gutlalyň başyň dik bolsun diýe taýja bol. Bütün illeşmelerin başy dik bolsun. Galaktika bu dünýä gerekli çemçe gatydy.
öň ýurdun roly diktatorun elinde ti. Ama netip bolsa Allah Taala ýurdun rolyny baryp halkyň eline berer diye halal adamlaryň eline berdim. Netip bolsa mehriban doganlar Ramazan Cuma Allah'dan dirwarın netibeden näme ummatynyň başynda tidem ähli türkmen halkyny täze ili bilen gutlaýar janaga diye. Näme gutlawlar mehriban doganlar. Emmäňde ulokan taňry ýapasyn 50 iş aladynyň arasynda maşgala bilen gutlanýan. Iň ýakyn adamlaryň bilen gutlanýan bir bayramçylyk. Täze köneýli uğradyp täzeyle geçmek. Şoň üçin şoraýalyk möhüm fursatda gelip biziň göne firmady alyp baranymyz üçin tetwirçilere, alyp barjylara minnetdarlyk bildirýän, tomoşaçylara minnetdarlyk bildirýän. Biziň bilen bir duýgulary paýlaşýan, bizi gollaýan watandaşlarymyza da ulokan taňry ýakatyn 2022-nji ýyl hemmäňize gutly düşünýär bolsun. Diňe rowaşlyk, balyk, şowlulyk, agdygylyk tetir. 2022-nji ýylda türkmenden agdygylyk, bütün adamlarda, bütün dünýä görüllüli ýeňiş galany ýyly bolsun. Haram horlara, kezzaplara, oğullara karşı. Diňe şonu isleýän. Täze ýyldan men Türkmenistan döwletiniň we halkynyň jenaýatkar diktatorlyk rejiminden, şoň ýallaklarynyň, şondan ýaly ýaglaryndan diňe öz haram beklikler üçin şu haram dağdalary, haram dağdaçylygy we absurdlygy gollaýanlaryň şerrinden görünen görünmeýän belalaryndan gorap agdygelykde bizi ýeňişde tepkide getirmeni dilege diýen yaradan biri bardy. Galaktikam tesbir bilen tamamlajak aýtlaşman. Döwletdagy watandaşlar sagyrykda görşelin köp sag bolun. Türkmenistandaky ýylleşmemiz bilen täze ile bilelikde gazanmasyk. Ýewropadaky, Türkiýedäki watandaşlarymyz bilen ýene bir habat tanam agwatdan täze ile bilelikde gazanmasyk. Şoň üçin gadanyňyz bahatly, düşünli, bereketli bolsun. Mehriban doganlar, täze ile kutly bolsun. Tüý sürükden gutlayan, emmäňizi mähir bilen söýgü bilen gujaklayan Allah'tan sizi görünen görünmeýän bela beterlerden öz penasyna amanta gorap saklasyn, emmäňiziň görjegiňizi gowy etsin, işiňizi uğruna salsyn, ýagşy arzuwlaryňyzdan hasyl etsin. 2022-nji ýylda 2022-nji ýylda şu haramçylyklardan, haramlardan saplanyp öz watanymyzda, öz halkymyzyň arasynda toýsaçakly gatnaşyp bu ýysaçly forsatlary paýlaşmak emmäňize netip etsin. Täze bolsun näkman doganlar. Men şuňky ýalymy bitirjekdim. Halam men sizi köp wagtyny bermek isleýän ýetgen işlerinden Allah razy bolsun diýe arzu bol. Şoň üçin näkman doganlar. Köp sag bolun. Sagyrykda toýda görşelin. Täze ýylyňyz düşünýär bolsun.